Vatan vatpy yüreginde. Avtory Keyik Umarova. Gojaman Jeyhunyň sag kenarynda, Amy derýa bilen Gyzylgum täkratynyň aralygynda bir owa bar. Oňa Mekan owata diýilýär. Lewap welaýatynyň Hojambady etrawynyň çäginde ýerleşýän, gür baglyga bürenip oturan bu owa, ýylyň haýsy faslynda barsaň-da adamlar ekin meýdanlarynda görmek bolýar. Diýmek, bu olaryň zähmet söýerliginden, işçanlygyndan habar berýär. Diňe bu hem däl. Mekan owasy Gurban Çöleýew, Allaberdi Haýydow, Anadurda Eberenow, Hudaýberdi Bagyýew, Hudaýberen Halyýew ýaly bir näçe zehinli ýazyjy şahyrlaryň, alymlaryň, bagşy sadandylaryň öňe bösen topragy. Türkmenistanyň hormatly il ýaşlysy, watany bolan söýgüsü üçin medalynyň, Mahmuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medalynyň eýesi, Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenin altyn atyratly bäýekleşiginiň ýeňijesi Şahyr Badar Şalyýew hem şolaryň biri. Ýaşajak Badaryň dörüjülük dünýäsine aralaşmagy ýöne ýerden däl. Onuň zehin gorunyň şiňelemegine Gyzylgumyň gözel tebigaty, Amy derýanyň towlany wakyan meli suwy täsir edýär. Gyzylgumyň sadakly selinde, gandymly çerkezli depelerinde, gül-gülälekli gorlarynda oýnap, kömelekdir ýuwa ýelmek çöplän, däli derýanyň meli suwyna düşüp, balyk tutan ýaş zehin ilkinji goşgusyny ürgün çägäniň ýüzüne jehekleýär. Ol goşgular derýanyň kenarynda, buýonly ýekenli meýdanlarda ýazylýar. Onuň mektep ýyllarynda ýazan goşgularynyň ilkinji dinleýijileri Gyzylgum täkraty bilen Jeyhun derýasy bolýar. Badar aga barada söhbet edilende, göz öňümizde bagtly ýaşlyk ýyllarymyz janlanýar. Çünki biz onuň şol wagtky Madam Tayyar gazetinde Pioner jurnalyny çap edilen goşgularyny, tapmaçalaryny, rubagalyny okap ululdyk. Orta mektebi tamamlap, Mahmuly adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen dili we edebiýat fakultetini okuwa giren ýaş zehiniň ilham çeşmesi gözel paýtagtymyzda hasta joş alýar. Uniwersitetiň professor mugallimlarynyň geçýän sapaklary, ýurdumyzyň tanymal ýazyjy şahyrlary bilen geçirilýän dörüjülük duşuklary, edebiýat akşamlary, Talip ýigdiň çeper edebiýaty, dörüjülüge bolan höwesini hasta artdyrýar. Onsoň ýaş zehiniň hyjugly gursagyndə dören goşgular ilki onuň ýan depterçesini, soňra bolsa ýurdumyzyň gazet jurnallarynyň sahypalaryny bedeýär. Ýyllaryň dowamında kämilleşip, o saatlygy ýeten şahyryň şygyryýet älimi köp ogurly. Olarda edip watanymyzyň, bagtyarlyk döwrümizin bede watly ösüş özgörüşleriniň watpy bar. Türkmen tebigatynyň gözel keşfi çeper beýan edilýär. Badar Şalyýewiň goşgularynda asuda durmuşymyza, milli gymmatlyklarymaza bolan çäksiz buýsunç hem guwanç aýdyn duýulýar. Bu edip watanyň watpyny diýmegi Pragadan öwrendim diýen şahyryň beýik akyldara bagyşlan onlarça goşgu setirleri, öz boluşly tesbirleri eýe. Onuň Mahmuly tagdymatly goşgusy, Mahmuly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk şanly seneti münasibetli çapdan çykan ýurdumyzyň şahyrlarynyň goşgularynyň ýygyndasyndan orun aldy. Ýeri gelende, halk arasynda Anadurda Molla şahyr diýilip tanalýan Osat Mahmuly Şynat, Anadurda Eýberenowyň, Mahmuly atamyzyň we nusgawy edebiýatymyzyň wekilleriniň sirli setirlerini, şagyrlaryň üstü bilen aýan etmekligi bagyşlan Sirli setirleriň çözgütleri adly kitabynyň Badar Şalyýewiň taýýarlamagynda çap edilendigini aýtmalydyr. Şahyryň turly ýyllarda neşir edilen Anam, Hasyl, Rubagalar, Älim oşar adly kitaplary ýaş nesiller üçin watançylyk, zähmet söýerlik, öwüt ündeg häsiýetli goşgulary öz içine alýar. Ol goşgularyň aglabaty aýdyma öwrülip, ýurdumyzyň şanly senelerinde, toý bayramlarda estrada aýdymçylar tarapyndan ýerine ýetirilýär. Şahyryň dörüjülüginde rubagalar aýratyn orny tutýar. Nazar salanyňda öz erkli bolsaň, ayak basjak ýeriň oýlasaň bilseň, ýüzüň nury dökülmeýär hiç ýerde. Gözüň bilen göreniňi sözleseň diýen ýaly çuň manyly terbiýeçilik ähmiýetli rubagalary okyjyny özüne çekýär.
Çağılar barada goşuly materlary, matematik tapmaçalary şahyryň dörejçiliginiň üýtgeçik tarapydyr. Sada dilde beýan edilen pikirler, körpeleriň sanlar, haýwanat dünýäsi, tebigat barada düşünjesini baýlaşdyrýar. Şahyr materlary döwrüwaplyk we durmuşylyk çyraýypdyr. Wasp edip ýugurdym, aýdýaryn aýdym. Näçe belayat bardagyn aýdyň. Ýa-da 10 almanyň üstüne goşulypdyr üçesi, altysy iýilipdir, iýilmändir näçesi. Bu seterleri okanyňda çağılar baglarynda körpejelerin we başlangyç sınıf okuwçylarynyň hor bolup berýän jogaplary gulagyňda ýanglanýar. Bu usul çağılarda uly gyzyklanma öwredýär. Matematik tapmaçalar godada näçe ayak bar, her pasylda näçe ay bar, iki elde näçe barmak bar diýen ýaly seterler bilen jemlenip, olar körpejelere ruhy dünýäsine muwapyk ýeňillik bilen sanamagy hemde pasıllary öwredýär. Badar aganyň ýürek joşgunyny, şahyrany dünýäsiniň ýad ýakymyny, onuň bahar paslynyň ajaýyp gününde, gyzylgymyň gül pürçege bürünen döwründe doglandygy bilen baglata bolar. Şu ýylyň 18-nji maýynda Badar Şaliýewiň 75 ýaşy dolýar. Onuň zihini gory welin egtilerli däl. Ol göýe bahar ýaly şol joşup dur, joşup dur.